Salam, qadrli vatandaşlar, salam. Bizim iyileşlerimiz, çayhanadaki vatandaşlarımız hem salam. Başla verelim mi? Semine bu kaydedilecektir hem bu Doğan. Okay. Onun hem salam qadrli vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Bugün yine bizim bugünkü yığınağımızda men şu yığınağı bir qysgaçyk bolsa da alıp barasym geldi. Bir içimde aýtmaly goýmaly zatlarym köpden bäri ýüregimde besläp ýören zatlarym şolar barada. Bulam Türkmenistanyň bizim döwletimiziň bizim halkymyzyň gelip düşen günü we buňa nämeler sebäp boldy. Ene şolar barada hem maşgala ýagdaýlarymyzyň şeýle pajigal ýagdaýda şeýle agyr günne galanlygy barada biraz aýdyp geçesim gelýär. Geçen de parky bizim ýygnamyzda eger ýadyňyzda bolsa bir iýleşmek gurrun berdi-de şu çağalar barada, şu çağalary terbiyelemek barada, ýetişdirmek barada. Şonda bir gowy aýdan sözi men ýüregime bir jaý bolup oturdy-da, ýüregime jüňk bolup oturdy. Ol näme diýdi? Çağa nidi terbiýe bereňizde diýdi, süýgüden doýuruň diýdi. Ne şu sözi men ýüregime has bir ýakyn boldy-da. Ne şunun üstüni doldurup aýdasym gelýär. Geçen tapar menem kän bir aýdyp gürläp bilmedim. İnternet bir problema sebäpli. Ne häzir şonu ýürüýtip bir kiçiräk moza gepleşige deýinýän. Şonuň aýdan sözleri gaty dogry. Çağalary ene ata hükman süýgüden doýurmaly. Şo çağa süýgüden doýmasa, ýani mehirden doýmasa, ene mehir bolsun, ata mehir bolsun. Ýyly sözleri eşitmese, şo çağa ulolsa, kimden ýyly söz eşitse, şo tarafa amrylýar. Çağa şo tarafa ýörýär. Kimden ýyly söz eşitse. Tapawut ýok, kim bolsun, daýysy bolsun, daýdasy bolsun, şo tarafa amrylýar. Inni esasen hem şol bizim gys çağalarymyz aýdaly epesli ýaşy ýetýär-de şol süýgü ýyly söz maşgaladan şu enesinden atasından eşitmen bir 10-15 ýaşy bar ýa-da 16 ýaşa çenli bar ýa. Inni diýjek badym ýanky gyzlar bir 14 ýaş 15 ýaşa baranyň ýam türkmenlerde diýilýär burnu ýy salyp başlaýar diýip. Ne şo yetkinjek ýaşyna ýetip berenlerine gyzlar ýanky oglanlar bilen bir gepleşme, sözleşme, ýanky görüşme şolar ýaly zatlary başlaýardy. Inni ýyly sözi şu oglanlardan eşitip başlaýar. Inni bu taýda men näme diýmek isleýän? Şol başga bir iýleşmede aýtdy, zynjyrda bir iti diýdi, zynjyrda saklap, saklasam köp ýyllap, soň şonu boşadyp goýberýän bolyn. O mydana gitýär da näme dip aňdyrlyp, it diýlen at ýygyna gaýdyp gelmeler meýdana şo boşan zynjyryndan gadygyndan boşap gitse, islendik malam şon ýaly. Ana şolar ýaly bir daňyp saklasaň, öýde gyz maşgalany ýanky bilim nimetme terbiýe berýän hökmünde, ýanky gowy maşgala ýetişdirýän hökmünde bu gyz maşgalany öýüne saklaýar. Öýüne saklaýar, öýünden çykarman, ne bor o çağa bir joralar bilen bir gep söz alyşyp duguşup bilýär, ne bir klasaşlar bilen toýda gitse-de ejesi ýa uly doganlar hemmesi ýanyna gitmeli, ýa ýeködi kinoda gidip bilmeýär, haky ýok. Sebäbi ene şeý dip biz ene gowy gyz maşgala ýetişdirýäs dip hasap edýär. Aslynda ene ata öýden çykarman saklan üçin. Ýöne o çağanyň mentaliteti düp göter başgaça bolýar. Ýanky çağa hiç zady görmän ulolýar. Ne bir ýyly söz görýär, ne bir taşdurokdan ütköşüklik görýär, ne bir o çağanyň göz ýetimi giňeýär, ne bir
internet da aslında yok. Ödünü näme diye Rusçaydamada усовершенствование. Ödünü kamilleştirip bilen ok çağa. Hemme taraplayın yapıp kapasan içine taklanyan çağa ne şol real ötüye. Yani kızıncırda saklanan ihtiyal oluyor da. Yani hayvaniyali paydayına. Indi şol realak bolan ýagdaýyna çağa yani bir ütgüşlük gözleýär. Öz ýüregi bilen içi bilen bir ütgüşlük gözleýär. Indi yani bir ya öz ýalak bir oglan tap yani duşup ya bir o ýyly söz aýdyp başlasa şu tarafa amrylýar-da şonuň diýen sözleri çynmy kadýar. Şu bolýan zatlar inniki şondan soň boljak zatlar gyýyp pikredýär, şo çağa pikredýär, şonuň diýen zatlar aslında ol nady ýöne köp gyýdlarymyz şolar ýaldatlary amrylýarlar. Näme üçin? Ene bir sebäbini aýdaýyn. Ne köpsiniň enesi atasy häzir daşaryklardy. Çağalaňy alyp çykyp bilen okupdy. Diňe şolar ekläýin çykýar ene ata. Şo çağalam idimde aç bolmasyn ekläýin çykýar. Emma ene ata köp zady ýitirýär. Gaty köp zady elden gidirýär. Ene atanyň edip bilýän zady diňe şo çağan garny doýurup bilýär. Başga zat berip bilen ok. Ne bilim berip bilýär, ne ýyly söz berip bilýär, ne bir mähri berip bilýär, ne bir ene ataň höýüsini berip bilýär. Hiç zat berip bilen ok. O çağalar zombi ýaly ötýärler. Ene ingyňandyr ýeri şu taýda ene ingyňandyr ýeri. Çağa mähri görmese, ene atanyň mährini görmese, soğuk salag bolýar. Soň şu çağa ene bar aýdaly 15 ýylan ýydyňa bardyňamda. Şu çağalar saňa idil enem owşumyan atam ow diýip bir ýapyşyp gujoklap owşap ýürekden bir ýapyşyp göz ýaş dökjek çağa däl, döküp bilmedem. Täze hiç haçan görmedi ol. Diňe sesini beşdi, diňe ýüzüňizi gördü. Hiç haçan sizin gujoňyzda ýatyp görmedi şu çağa. Ene mährine zar, çağa gujogynyň näme diýeni bilen ok. Çağa eneň ýyzynyň näme diýeni bilen ok. Bagşlam vatandaşlar birazcık men emosional nime diýenler. Ine şol ýazatlar men göre gelýän, işleýän zatlarym hemmetine şol ýazatlar. Ine şu taýda bir tanşym bar, iki çağat bardy, 6 aýlykka goýup gaýdypdyr da, 6 aýlykka. Bolin 7 ýaşyna çenni görmedi çağalar, 7 ýaşyna çenni görmedi. Çağalar diňe telefonyna ol seniň dogrup taşlap aýdan çağan seniň nädip saňa mähri bersin? Nädip seni söýsün o çağa? 7 ýaşda çenni şo görüli çağalam üçin adamsyna taşlap aýdan işläp eşek ýaly işläp gijelerini ýatman ýastyga aglaýadym diýe. Eşek ýaly işläp. Iň soňunda näme boldy? Adamsy başga ýal tapdy Türkmenistana. Başga ýal tapdy. Ol aýalam göwrel bolupdyr, onam çağa bolupdyr. Gepiň ýetgäsi hemme maşgalasyny soň Amerika getirdi, getirmesine görin. Adamsy durulýan nokta bärde gitjek diýär-de ýydyna Türkmenistana. Näme üçin? Oňam ýarty göwne otaýdy. Ine men şu wagtky şunky bozgan meselem maşgala ýagdaýda ne näçe maşgalalar aýryldy. Näçe maşgalalar sergeden boldy. Çağalar inesi atasy aslında bu diňe bu aýrylgam däl, biziň asly türkmenimiň mentalitetini şu taýda dile getiresim gelýär. Gidip başga ýurtda işlesem, ine pul gazansam çağalamy ekler, şolar aç bolmaz. Bularyň diňe bir ene taň pikiri diňe çağalam eklesem. Şolaň garny doýsa arkaýyn ýatsa, gowja zat geýse diýe. Emma gaty köp zat ýitirýär biz. Gaty köp zat ýitirýär. Şu wagtky ýaşlar, Türkmenistanaky ýaşlar hemmesi diýen ýaly enesiz atasyz ulolýarlar. Hemmesi diýen ýaly ene ata mährini görmän ulolýarlar. Şu bir giden çağa Türkmenistan bilim ok näçedir olaň sany. Ýany bile alqaýdýanam badyr, ýöne gaty azdyr. Däbi çağaň hole gelsen sen ýydyňa çağalan türkap gelsen sen nähile edip işlejek, nähile edip eklenjek.
Ya, şu tarafıma. Yönü yeni de şu maşgala yağdayı var aydamda inni Türkmenistan'a qayıtıp geldim. Inni bizim Türkmenlerimiz mesela oğlu yürüyorlar bir mentalitetin yine bir taraf beylik bir tarafına aydısın melyada yine oğlu yürüyorlar mesela 2-3 tane oğlu var olsa yürüyorlar bir uyda gelinler bir uyda yaşıyor. Mesela ikinci oğlunu yürüyorlar bunun ona da beylik komnatı veriyor. Onun üçüncü oğlunu yürüyorlar bunun üçüncü komnatı veriyor. Yönü şolar ayırıp göçürün okşalar ayırıtın yaşadan ok. Inni yankın iki hil sebepler var. Biri şol ırsgı bilip olmalı, ağzı bir yaşamalı, aynı gayna hizmet etmeli, ne şolar yani bir tarafı. İyilik tarafım yankı materyalini tarafı. Göçüp ayırıp göçürüp koyuvermene bir elinde pulun olmalı, cayalp vermeli, ya salp vermeli. Bulam bu yağdayım kıyın. Niştayda maşgala bozulyanın yerinde bir görünüşü ehli gelinini bir yerde saklamak. Sebebi yani bular oňuşturmagam gaty kıyın. Sebebi her gelin dürlü başka maşgalalardan çıkıp gelen. Hersinin alan terbiyeti bütköşüp başka. Bular gaty oňuşturmak kıyın. Yani ya bolmasa aydaly gelin göwreli bolsa mesela aşsay diye yankı ervet bolýada birinci 3 aylığına hat ervet bolýar. Käbenin 9 aylığına ervet bolýar. Inne yankı gaýnyny girse çykdy gelin işat edibilen nokta. Ýatya inne onun hyzmatyny görjekdir da gaýnyny inne girse çykdy iňirdäp başlaýar. Inne bolmajyn bolup ýör. Hawa işe de diyelim ok yalta näme iňirdi girýä çykýa iňirdi. Yani diýandatlary bidem göwrel bolup gördük. Hani beýdiwe ýatmandyk näme şu gepleri aýdýada girip çykyp onuň bir aňyrdan gelen başga bir kişiň maşgala säsen bir amanat maşgala oňa beýdip iňirdäp görmegem. Gaty bir budam bir terbiyetliligin bir görünüşde gaýnynyň özüne terbiýe ýok. Inni diýjek dadym şu menim pikirimçe gelenden soň süýjülük bilen yankı arany açmaly, yankı göçürmeli mekde göçürmeli diýjek bolýanna arany açmalydyym, göçürmeli. Başgarak ýere göçürmeli 6 aýdan soň. Iň bolmanda şu 6 aýdan köp ýaşamasyn. Şu näçe daşlykdan gatnaşsam şonça süýjü bolýar, ara gatnaşyp dogan garnaşlaryň arasynda da şolar ýaly. Bile bir öýde sakla bir öýde 3-4 saat dogan bolsa şolaryň böýdäri urşýar da. Ne şoň üçin o tim bolam başga ýerden gelen, başga maşgalanyň terbiýetini alyp gelen gelin aňsat 2 sany gelini öýde oňuşturyp bilmeýän ýa-da gaýny enes bilen şu gelini oňuşturyp bolanok. Onuň öýlenen oglunam ikodyň ortasyna galýar. Kime yaranjagyny bilenok. On kom dogry. Şol sebäpli bolup bilse ýanklary aýry göçürmeli 6 aýdan iň bolmany şu 6 aý oňa çen tögüş beşerler öýdemi. Elbetde sögüş bir 2 aýdan sögüş ýana bardyr ýöne. Aslynda ýaşmak geliniň agdyna ýaşmak aýrylmasa kän sögüş ýana sebebi ýaşmagam aşdyrýan ýene öz gaýnyneler-de gaýnatalary serpaý berip ýaşmagyň açaýyny boldy diýerler. Bilem o kadar döwürde men Türkmenistanda ýaşamadym. Ýöne öňkü döwürlerde bir kuştan çağat bolýança ýaşmany aşdyrmaýardylar. Gelin 40 ýaşa diýdi. Hani şolar ýaly. Yankı ýene de şol mehir söýgü barada aýdamda hakykatdan hem gaty biziň çağılamyz moralny tarapdan travmirmen. Çağılykdan eýem travma görýärler. Mektebe gidenlerine sajyk bolsun, mektep bolsun, ýokary okuw jaýlary bolsun, soň bir öz başlap durmuşa başlanada öýlenidi, çykdy durmuşa çykdy şolaryň hemme ýerde emosionalny ýa-ni
moralny travma, psikologik travma geçiriyorlar. Şonuň üçin biziň sagdyn jemgyýetimiz ýok. Sagdyn jemgyýet ýok hakykatdan bir agyr temalar bir diýip hasap edýänne. Ýöne bugünkü meniň etjek ýene bir aýtjak datlamyň iň esasy şu günkü temanyň iň esasy nämes diýen iň esasy mowdugy şol 90-njy ýyllardan bäri 90-njy ýyllarda doglan çagalar ýa-ni oglanlar biziň ýetginji ýa-ni şu wagtky 25 ýaş bilen 40-45 ýaş arasyndaky erkek kişilerimiz ine şo döwürde Niýazow döwrüne doglan çagalar da şolar bolýardy. Ýa-ni 25 bilen 45-40 ýaşyň aralygyndaky 90-njy ýyllarda doglan 90-njy ýyllardan adajyk öňrek we soňrak doglan çagalar. Ne bir de bir derek komentariýa diýenler köpsi şo ýaşdaky ýaşlar şol Niýazow döwrüniň terbiýetini gören ýaşlar. Indi men öňkü döwrüň çagalar bilen men gözüňde galan zatlar. Indi men özüm bir gadymrak adam da kön adam bolamsam deňeşdirip görýänne nähili jemgyýetimiz ütgäpdir, gaty erwet ütgäpdir. Men şu ýerden hemme erkek göbeklerden ötünç sorayan gaty görmäň men diýjek datlamy ýöne şol aralykdaky ýaşlarymyz biziň Niýazow döwrüniň ýanky tiryek zamanynyň diýine tiryek zamanynyň şarpygyny dadan çagalarny şular. Esasyny şular barada aýdasym geldi. Şu 90-njy ýyllardan soňky çagalan köpsi aýdaly bilemek 90% badyr. Şol zatlary maşgalan her birine diýdi de şol maşgalada önü bösen çagalar da şolar. Şolaň her bir maşgala diýdi şol ýanky grupra gaýsam narkomanlar her maşgalada boldy. Her bir öýe diýdi şol. Bir öýde 2 adamym edýänmadi, bir öýde 3 adam edýänmadi. Her öýde diýen ýaly şolar ýaly narkotik edýärdi erkek kişiler. Daja o döwürde aýallaram oturtdylar käbirini. Sebäbi erkek kişi edýär, indi pul tapmasa ya aýaly iňirdese aýalynam oturtýan ekenne. Oňa da çekmeni öwredýär. Ondan soň pul tapmak ansat bolýar diýip. Şolar ýaly psihologiýasy işleýiş şolar ýalylar, şo narkomanyň. Inni şu döwürde bolan çagalan köpsi şo şarpygy dadan çagalar. Ya öýlerini agasy edenler, ya kakasy edenler, ya daýy edenler, hökman birden meri edenler. Onun inni bil şu çagalar ulolýar da ol üýe barmana dagdy gorkup üýe bar bilen ok çagalar şu döwrüň çagalary kakasy narkoman bolan çagalar öýüne barmana gorkýarlar. Näme üçin sebäbi kaka murýar diýe pul tapyp getirdi diýe. Aýaly aglap berendir. Näme üçin men ärim diýe pul tapmasa bu urýar diýe pul tap getir pul getirdi urýar diýe. Ine maşgala bolamaz biziň näil dagaty. Şol Niýazow döwrüni men şu Niýazow diýen adamy iň halamayan adamlaryň biridi. Ýöne Gurbanuly geleli bäri men bunuň olar ýaly ondan beter eşekdigini men bilemokdum men başda gelen wagtlaryny. Ýöne bu gelen wagtda men Türkmenistana ýokdum. Ýöne soňa gitdigiçe beterleşip başlatdy. Ýa-ni situasiýalar Türkmenistanyň içindäki. Bu diýdi öňküden beter eken diýdi. Öňkä başlady. Bular menne soňlaýardy. Indi şu Niýazow döwrüne aýtjak adam bu näme üçin şolar ýaly edip oturtdy adamlar tirýede. Onu öňül kän aýdyp geçdik, bu sebäplerini bilýär. Ýöne şu amnistiýa diýip bir zat çykardy. Tirýegi satýanam, tirýegi çekýanam, şu gara şoňla tutulan adamlaryň hemmesi düşýärdi, türme basylýardy. Özüm ansatlyk bilen basylýardy. Edil çigitler ýaly şakyryp kan merden geçirýän ýaly basyp oturýardylar. Ýadygyda düşýän bolsa. Onun biri türmäge gidip gelýär, danym gurun berýärdi. Ol bir näçe gedek gidip gelenler amma. Bir 2 gedek, 3 gedek, ay her ýylda bir gedek, 2 gedek gidip gelip duran amma. Sebäbi bulan hemmesini amnistiýa düşürýärdi. Niýazow şoň ýaly ukazy bardy.
Amnistya düşürüyordu hemmetini. Onun gidip gelen aydı ya. Diye türmeye varsak ova oran ya. Şu bir köçeden 5-6 adam adından niye? Şotaydı otur diyordu. Bir köçeden bir oban bir köçetinden. Ona gelip kurun ya. Bağışlan. Gelip kurun ya. Oturmaya varsan diye ova varan ya. Ay hem adam ma otaydı diye. Telefonum ma diye. Hani önkü bu adanni türmelerin çıkartı ervet imani çörük tapanaklar yöne önkü şu niyaz dövrüne hem medat badı diye pulun olsa diye triyegine çennemma gerayine çennemma arağımma isten diye şaşlığa edip görülür diye içine diye pulun olsa hem medat badı diye yine o taydı diye o avaran yallı ya hemmeler hemme söyledim külür diye gördün yine oğlum niyazıf ne diye oyun oynuyor 6 aydan amnistya çıkıyor. Amnistya çıkacağını düşüyorlar biliyor. Hemmeler niyazıf neymet ya? Ödünü goy lider hükmünü ödünü şeyle vatanın halkını söyleyen adam hükmünü bunları amnistya düşürüp avrayı kazanıyor. Ona yürüyte televizyonda görküdüydüler. Topar adamlar amnistya çıkıp varatasının ağzına yankı türmelerin varatasının ağzına duşup geçirip birbirine kucaklaşıp görüşüp Ayşe edip bir sağ olsun Türkmen başımız değişip o ne mi demek 6 aydan geliyor da yine de önküsiyal devam ediyor. Önkü satyan adam yine de endine devam ediyor. Yine de önküsiyal satya var yine de düşse de amnistya çıkacağını biliyor. Amnistya düşüyorunu biliyor. Yani şeydi bu yürüyte ediyordu. Etsin gitsin otursun gelsin şolong şu halkı hasan beter şu gerayine oturtma için şonu her 6 aydan adamlar çıkarıyor ediyordu. Hem satarıyor ediyordu. Bir olan bir biznesin bir görünüşüne vuruldu. Gidip gelip dururlar. O türmediyse bir ervet zattırmaydı noktalar sana kutu vururlar. Şol adamlar türmediyse bir ervet zattırmaydı noktalar. Bir adamın nemesine bir tegmil galar bir gara bir neme tegmil galara neme değil ya. Bir gara neme bir senin ıkbalında bir türme düştü. Adi ervet at hesaplanıyordu. O 80'ci yıllardan öňler şoňa ervet hesaplanýar. Ýöne 90'njy yıllardan soňky döwürler bu normal hesaplanýar. Türmäge gidip gelmi? Ay bulam oturup çykypdyr, dat diýip. Ol ervet zat görlenokdy. Gaýtym gelip agzyny doldurup bir goňşymyz gurun berýärdi. Agzyny doldurup men otaýdy han özüm sultan özüm mollum özümiň näçe tany gapdalymda diýe kömekçim bardy, u borçsam bardy ay näme meniň aýaklama çen ýup berýärdiler näme diýe. O sen ayal maşgala sen türmä düşdüň sen. İl sen sadaka ber otur öýüňe ýygnanyny üýşüp. Sana wahy diýmäne geldi. Sen türmä düşdüň wahy ýygyň daqçagalyň näil boldy ile bele diýmäne geldi. Gözüň aýdyn diýmäne geldi. Ýok bul oturup öňüne otur. O gynanjak adamym gynanman turup gitdiler adam. Mine yine bizim mentalitetimiz, yine bizim devletimiz 30 yılın içinde bizim halkımıza ne ettiler. 30 yılın içinde. Moral oymadılar. Ne erkeğine ne ayalına. Ne yankı triyekten, şu devrim triyekeden erkekleri, hazır ne dir galan bar bolsa bardır. Bir 60 yaşında teoroklar, 50 yaşında teoroklar da bardır. Dir galan bar bolsa. Yani köpsü ürküttü. Peredazrovka deyip burada. Şonuna mı ürküttü köpsü? Köp yaş başlamı ürküttü. Bilýänsiňiz hemmeňizem. Planyňyny tarpataýyn ýüregine tutup durdy. Näme üçin? Ol medisini işgär bolmasaň bilmeýäň. Tarpataýyn ýüregine tutup dur, ha anan ýa hawa dogry. Bolupdyr. Aslında ol peredazrovka. Ýüreg astanovka berdir ya, конечно. Ina bizim yaş artistlerimiz bizim nevrdehini aydımçılarımız ölüp gittiler bari. Yine bizim cemiyetimiz ne dayılıdı. Türkmen maşı deyip. Hazırım kıygırıp görenler var. Türkmen maşımız kovdu. Ayşe de orada bolçulukta neyemedi deyip. Ona il bolçuluk oluyor. Adamları
edil çiğtatan yani sattırdı gerayinnanim oturttuk o ödüm. O 77'de de türmeye düşüp girip çıkıp gelip dururlar adamlar düzgün mü ol? Durmuş mu ol? Ol kökün damarın ulen dayalamak ol. Kökün damarın ulen Türkmenin milletin dayalamak. Ettim onu. Dayaladım. Maksadına da yetti. İki nesili şeydi yokladı. 90. yıl bilen şol 90. yıldan berdi. Onun 2000. yıl ana şol aralıklar 2010. yıl şol aralıktaki 20 yıl şeydi daylandı. Ay başka da aytacak atlama kendi olin vatandaşlar bu gurrunlara ayda otursam bu iyiydi kutorma ya. Mena kutorabilecekler şimdi bir günne, iki günne ya bir ayda kutorabilecekler mena. Sebebi adam ne dün akşam kimini yattırda çayhanada çıkış edeceğiniz bağ mı deyip yani yığınakta Zoom'da. Tam ben giyişlik istedim soradım hani taptın mı adam diyse yok dedi. Ona men ayda yarnıydım. Onu da men tayinler. Nişte de tayinler. Yani gece de işte kalmalı oldum. Onun tayinlikte adam görebilmedim. Şu an işten gelip şu teman alay maşgala var da dedim. Bu in menin ömrümde, menin anımda kalanda şu bolup geçen rahatlan hemmesi kinalen tayarlı men gözümden geçip duruyordu. Onun bu temanı aytma için tayarlık gerektiremeydi mok mene. Herkimin vavalı yeri bastan sızlap dur. Basan yerin onun şon için şol yankı 90 yıllardan beri şol gereğine yatan yankı gereğine oturan erkeklerin şolların maşgalatına önüp öten yankı oğlancıkları var. Şolar ine şu vaat bizden yaşlama 20 yaş 25 yaş bilen 35-45 yaş aralıktaki erkeklerine bizden şol döwürde şu gerayının nime şarpıgını dağdan çağalarını şolar her bir öýde boldy da şoňal narkoman köçede ne çağalar oynap ýörse meselem oynap ýörler bolin biriniň çağasyny tanamasa çağırıp soraýarlar da aymal iş gel bärik sen kim oğlu diýip yani çağa yüzünü aşağı kallap yüzünü kızartıp dur aydı bilen o kakatınar kaman o köçelerde iyip ýören kim 5 manat berse şo taýda bolmasa oğurluk edip ol ýaplarda zatda ýatyp turup ýören kakasy bar da fahir aydy bilen o men planning oğlu diýip şolar ýaly atalar çağalarynyň yüzlerini gatyken kızardanlar gatyken ine bizem edir şo günne şu wagt bizim sen Türkmenistanymy diýe hawa prezidentiňiz plan sen haýsy ýurtdan ip soranlaryna aýdyp bilem de utonýar bizim prezidentimiz ine Gurbanuly Berdimuhammedow diýip aýtmagy utonýar men edilim marano şolar ýaly pazor boldy bir Amerikada da tanamaýanam ýok ene onni tanamaýan ýok maňa suratyny bu nimäni görkezýärler Fox News diýip bir kanally maňa görkezýärler suratyny şo şu sen prezidentiňmi diýip näme diýin? Näme diýin? Hawa diýin me ýalan sözleýin ýok diýip. Hawa diýdim. Hawa gaton sumaşetçi diýerler. Ana şolar ýaly. Ýa-da ine şolar ýaly. Watandaşlar ýöne ine bir köne temalary gozgap sizin nime biraz kelläňde martym ýöne şu zatlary ine bizim düzeltmeli atlamadyna şu zatlar. Şu çağalarda häzir travma galan çağalar şu köpsüni kommentariýa diýenler bar bide. Ana şol mentalitetde şol terbiýany alan aslyna aýdamda gurubraga bolar ýöne ata terbiýesini görmän ulan ine şolar. Erkeklik terbiýany görmän ulan çağalarna köpsi şolar. Tebäp maşgalada diňe Ejes ulol diýä bulary, kakalar narkoman, ejes ulol diýä, ejesem çağasyny eklesinmi, ya olara terbiýe bersinmi? Terbiýe beräýini de aýal maşgala, erkek çağa näil terbiýe berip biler?
öz bar bilýänçe da adyny berip bilir. Erkeklerin terbiyesini berip bilmede ayal maşgalar. Mana bizde urumuzda erkekler näil terbiyelediler? Kakasy meselem maşin bejerip bilýän bolsa, gapdalyna, çağalaryna da han ol açar alyp ber, bul açar alyp ber, maşiniň bejerilişini görüp gelip ýanyna durup, onu edip, bunu edip, ya agaç ustasy bolsa, çağalarynyň eline bıçkyny edip tutmaly, çekicini edip tutmaly, näme edip ýasamaly, hemme da çeýip öwredýärdiler. Ene erkek terbiyesine şular ýaly bolýar. Ýa-da gurulşyk çuwata jaý salýan bolsa, nähili ölçemeli, fundamentini näçerek ölçemeli, nähili gönü bolmaly, ýüp çekip sement guýanda ýüp çekilmeli, gyşyk bolmaly, kerpiçler şeýle bolmaly, her ýat aýlanyp çykanda ýüp çekilmeli, gyşyk durmaly, kerpiçler aý şeýdip gurulşyk çuwata çağalaryna şo çağaň teň gurulşykçy ulalaryna gurulşykçy bolmasa da şo zatlar öwredýärdiler. Elinden hiç olmaýan bir zat gelsinip. Ene erkek terbiyeti ene şular ýaly terbiye berýärdiler. Ýa-da ogly bir gyşyrak, aýagyny gyşyrak basyp bir iş edip gelse, kakasy oglaryny bir jaýa salar tutanym, şo jaýda gurundeşlik geçirerdi. Çağalaryny şeýle terbiýeledi, gapynam gulplap. Erkek oglaryny bir jaýa salyp şeýle geçirýärdi. Terbiýeçilik işlerini. Ene ýani bu döwürde bizde ýyly ýanky nemelerem galyp barýar-da. Galy diýseňem bolýar, ýyly gatnaşyklar, maşgala gatnaşyklary, dogan garnaş gatnaşyklary, dostýar gatnaşyklary, toý-tomgy, ýene sadaka, indi gurbanlyga medip bilen oklar ýagdaýlar bolman. Ýöne şo döwürde maşgala bir agzalylyk dörese bir maşgalady, ýaş ýa çapynjalyň arasynda ýa ýaş bolmasa da bir kısan çağasy bolan maşgalalarym bir arasynda bir agzalylyk düşdi. Aýryşmak ýene şoňa alaky bir aýrylyp gidip zat edip dursa, buny nime diýerler? Maşgala suwd diýerler. Ýa-ni geliniň ene atalary, garnaşlary üýşýärdi. Oglan tarapyňa ene atalary, garnaşlary üýşýärdi de semeyni suwd diýerler. Kim günäkär, näme bolupdyr? Kimden başlapdyr, günä kimde? Şu zatlaryň hemmesini edil psikologlar ýaly analiz edýärler. Kimde günä, onuň şoňsyny işleýärler. Ýa-ni söwüşdi diýip aýryşyp gidibermek bolanok diýip. Ine şular ýaly semeyni suwd edýärdiler. Ýöne häzirki döwürde o zatlar ýokmu kadiýen mene? Şeýdip semeyni suwd edip beren mene göremok, eşdemok ýöne. Bardyr belki. Ýöne ine gowy tarapy ine şular ýaly çykynty ýagdaýa düşenne gelin maşgala, ýa-ni köplenç özüne kast edýär-de. Ýöne şonu başga döwletlerde, has ösen döwletlerde şonuň syfry bar, ýa-ni rating, näme türkmençe diýýärmi, şonuň ýokarky syfrasy kän, başga ýurtlarda kän. Inni biziň ýurtlarymyzda gaty 10 ýyl känler, onuň ýanky sebäpleri biziň özümüz türkmenler, özümizde psikolog, özümizde yani psikologik terapiýa geçirip bilýär. Ýanky bir simýaňda bir gowuk almagal bolsa da gidip joralaň bilen bölüşýän, derdiň aýtýan, ýa daýdan bardyr, ýa garnaşlaň bardyr, ýa doganyň bardyr, ýa gelinejeleň bardyr. Bu aýtýan derdiňi şolary. Aýtýanda bölüşýän, derdiň bölüşýän. Ine onuň olar saňa maslahat berýärler. Ha, bunu beýtsen, sen onu ýalňyş edipdiň. Ine bunu beýtmeli diýip. Ha, bunu beýtmeginiň, ine beýtmeli diýip saňa öwredýärler şataýdy. Ine şolaň hemmesine bizi psikologik ýanky terapiýa. Biz onu özümüz edýäs, türkmen milleti özümüz edýäs. Daşary ýurtlarda ýürütip psikologlar bar. Psikologlar bar, bular ýürütip ýazylýarlar, pulun töleýärler, hepde de bir gedekmi, iki gedekmi barýarlar, şo sessiýany geçirýärler. Şol äram, aýalam ikisi bilen bile sessiýany geçirýärler. Ýanky kimin dogry taraplaryny, kimin ýalňyş taraplaryny aýdyp ortak bir çözüm çıkarıp berýärdi. Ine şular ýaly türkmeniň
bir gow terapi şoňaly psihoterapiýe geçirip bilýärler. Aralarına. Bulam eýýäm adakany adamlary özüne kastetmesinden ýyda serpikdirýär. Ne gow terapi. Adama içini dökmesen için yarılıp var ýa-da. Sen ol dälräp kelläňdadyň ütgäp dälräp çykalga tapman hiç kime de derdin aýtman ýanky öz içine özüňi salyp onuň bir çykalga pikir edýän bir çykalga we olam özüňi asmak ýa özüňi öldürmek özüňe kastetmek şeýle pikir edýär adam halis çykalga tapman ýagdaýynda şo pikire gelýär. Yani şol ýagdaýda adam bilen köprek gürleşmeli. Köprek gürleşmeli şol adam bilen. Derdini bilmeli, näme bimada edýär şol adamy. Şonu bilmeli. Onuň çözgüdüni soň tap bolar. Ine şular ýaly, gaderli watandaşlar. Bugün men taýýarlyksyz ýöne bir şu zatlar barada bir aýdyp geçeýin edim özüňizden inni. Näme bir soragy bolsa da goşjak aýtjak goýjak zadyňyz bar bolsa da başysyny aýdyp beriň eliňizi galdyryp aýdyp bermelidir. Yani kim aýtjak bolsa men şu taýdan bir seredeýin. El galýan bam ýokmy? Häzirlikçe el galýan ýok. Onu bu taýda men häzir sözi kimine bereýin. Şo bir şu barada bir gysgaçygam bolsa aýtjak zat bardyr belki. Kimine sözünden bam berdi kimine ýa ýokmy? Mikrofon ýapyk. Ha, mikrofonumu açmandır ben. Bugün bir zat görürüm göreyin. Hemmeňize salam bu arada. Neme var, benim bir dostum var. Nemeden, Özbekistan'dan da. Sonra şu maşgalı guruluşunu görürüm ediyaz. O taýdakları görürüm verýär. Meňze işte yani bir nemesi var. Yani şu maşgalaň içinden çıksan neme bolup çykýan, jahil bolup çykýan. Soň men neme diýdim? Öňgürleşýäs de. O senin pikiriňçe nädip çözüler diýen. Soň olam aýdýar, o men diýär şoň üçin ýöreýte bir okuw gaýmasam diýär-de. Nemäni görüp bilen ok edil biziň ýalyk şu wagt nemelerden geçen ok. Ýani azrak düşünürdim. Neme kellesine ýatýan bolmaly da. Şu ýanky gürleşilen zatlaryň hemmesi bir ýani çeşmesi meňzeş problemanyň. Şonuň üçin umum almalı da. Umum almalı kän bir detallara üns vermeli de. Detallar bir sanak ýalňyş var şonuň netijesi. Yani, bu zadyň ýani bir saata bir umumy çözgüti bolmaly. Ona bilýärse öz aramyzda da gürleşip ýörsin. Şu aýallaryň neme biliminiň pes bolmagy esasan. Ya iň soň bütün erkekler hem aýallar hem neme aýalyň elinde ýetişýär-de belli bir ýaşa çelli. Ol doğulandan aýdaly neme çelli gidýänçe 3 ýaşyna çelli. Ýa ol adamyň şahsiýeti oturýar. Ondan soňky ýaşynda şu şahsiýet ösýär. Yani näme oturan bolsa şol ösýär. Yani soňundan täze bir şahsiýet oturmaýar. Yani ondan soňra üýt götmek hem kyn. Şonu aýtjakdym häzirlikçe. Aýdyňa melini aldyr, aýdyňa beräýin häzir. Aýdyň aýdyp ber. Örbeşarina men soragym bar. Salam bu arada. Salam. Şimdi yankı Türkmenistan'da psikologlar yok. Yani şol problemanı, psikologların çözmeli problemasını öz aralarında çözýärler diýäňiz de. Yani onun nämesi var? Psikolog kim? Ol islendik bir yankı meseleni obýektiwini görüp ve doğru bir çözüm predlagat edip bile. Yani Türkmenistan'da şu zady öz arasında özlerini etmegi näçe derece doğru?
Misal üçün adamda şu zat var, eğer 10 adamın içinde biri yankı dominant olsa, in dominant kim olsa, şoň pikiri beýlekilere bilen näme? Olam ýalňyş bir zat olsa, Türkmenistanda misal üçün tapawdy ýok. Kim bilen bir gyýs ejesi bilen maslahatlaşanda ejesi ýalňyş maslahat berip bilýär oňa. Ejesi psikolog däl, psikologiýa aňsat adam däl. Erkim başarwan bilen ok, ýani ol işler etmene. Şolam Türkmenistanda bir ýalňyş bolup bilermi? Ýani şol meseleni adamlaryň özleriniň çözmegi. Belki şol zat hiç bolmadyk olsa, ýani şol bizdäki adamlaryň jemgyýetiň içindäki şol ýani culture diýende men ona öňden bäri gelýän zat. Şol bolmadyk olsa şu günküden belki bir başga hilrek ütgeş bolup bilerdi. Sebäbi iş, ol bir iştir. Ýani birine maslahat vermek ýa-da maşgalasynda problemi bolsun, adam söýlen ýa-da çağalary bilen bolsun, tapa bolsun. Şoňa bir psikologiki moralyny bolda vermek ýa-da dogry ýol görkezmek ol bir iş. Indi ol işe näçe derece professional we näçe derece şol işi dogry edýär. Ýalňyş eden ýagdaýynda näle bolup biler? Yani men pikirimçe ol beçarina şoň ters nämes bar. Indi size has ýakyndan tanış bolanyňyz üçin o zatlaryň nämesini belki gowy düşünürip bilersiňiz. Ýöne Türkmenistanda şol edilýän iş mene ýalňyş görýän, birine maslahat vermek. Özem Türkmenistanda iň gynandyrjy zat bolsa-da aýallaryň arasynda men görýän zatym. Olaň bilmedik zady ýok. Ýani islendik zatdan, hatta maşinleri remont etmelisinden erkeklerden gowy bilýärler. Beýleki zatlar astronomiýany gowy bilýärler, hemme zady bilýärler. Ýani hemme zady çözüpdirler. Şol näme bar bizim otaýda? Korkunç zady aslında hemme zady bilmek. Näme? Buna ben jogap bermelmi ýa başga watandaşlarym jogap berýär? Ýöne beýleki aýdanyňyz bar ine statistikalarda. Yani Türkmenistan'da birinciden statistika olmadığı için o taydaki doğulu yani kartinkany görüp bilemiz yok. Biz nämeler olýar, nämeler edilýär. Soram yani size şonu yani psikolojik meselelerde onu profesyonel adamın etmegi doğru olar mı ya da her bir adamam edip biler mi? Öz durmuş tecrübesi ölense ve bir adamın durmuş tecrübesi 30-40 yıl. Yani psikologların tecrübesi 1000 yılları için alýar. Özem giyiniş nämen için olan yani kitaplar bilen tecrübe dünyada yani tecrübe dünya diyelim bilge dünya kitaplar bilen beýleki adam durmuşundan bilge dünya. Näme aýdyn sen bu soralarına hemmesine özüň jogap berdiň şu an. Ha, elbette psikologlar müňesse gowy. Her kim onu ýöne ýerden ýören ol psikolog bolup bilmeýär. Ýöne biziň döwrümizde, biziň häzirki döwrümizde, öňkü döwrümizde Türkmenistanda da bizde ýokdy psikologlar. Ýöne biziň indi däp tesurumuz bar şolar ýaly. Ýanky maşgala bozuljak bolsa, şolar aýryşdyrman saklaýarlar. Semeni ýanky maşgala suwudyny geçirýärdiler. Onu eýtmek, daşy arçyny çyn çagyrýardylar, owalarda ýaşaýanlar. Şu watandaşlarymyz var, diňläp oturan uly ýaşlylar, şolar gowy bilýänler. Daşy owa sebediniň emesinden çagyrýar. Owatlar owa sebet diýilýärdi, arçynda ýokdy. Tamam, owa sebet diýilýärdi. Şolara çyn çagyrýardylar. Kalhozyň başlygy, kalhozda ýaşaýan, kalhozyň başlygyny gelýärdi. Şol maslahata goşulmana, şol maşgala aýryljak bolýar, birden edeliň diýip. Bu düşünýäňizmi? Ol kalhoz başlyk psikologmy? Ýok. Arçyn psikologmy? Ýok. Enesi atjasy oglanyň gyýdyň psikologmy? Ýok. Ýöne şu maşgalany aýryşdyrma saklaýardylar. Näme üçin aýryşyp 3 tan çağın bilen köçädiňmi sen nip bar? Onu näme sebäpden başlapdyr? O kimden başlapdyr? Aýşe dip ortalyk maslahatlaşyp ýankyny günäniň kimdedigini bilip daha edip bunu eýtmek bolanok gaýdyp etme da şolar ýaly edip näme diýerler? Söz berdirip daha edip o başgalany dağıtmaktan saklaýardylar. Aýryşdyrmaktan saklaýardylar. Ýöne şo döwürlerde statistika boýunça Türkmenistanyň aýryşýanyň sany azdy. Häzir ýokary galandyr, islenip ýurtdan ýokary galandyr. Bilemok häzir statistika ýok bizde. Aslynda dogry aýtdyň. Hiç sadyň statistikasy ýok bizde.
Ne sağlığın var, ne ayrışyandan, ne öğlenyandan, ne ölüyandan, ne doğulayandan, hiç tat yok. Yönü ödödümüz çaklap ne medyası. Ayrışyandan sanıken yönü haysi gelini görsöňem men ärimler kaman ayrıştım. Yani menin neme şloryalı bolup men ayrıştım. Şöyle bolup duruyor yönü. Şu döwürleriň gelinleriniň baram ayrışan ya da ölün. Adamsı ölün. Sebebi özümüz bilýärse onlar koçun adamın sany näil çykarýany. Mene sen soraňa şeýlerak jogap beren. Her bir öňeçen psikolog bolup bilmez ýöne. O döwürde biziň türkmenimiziň däbi de şonu ulanýardylar. Şonu psikolog bolmaly meýdan oklar. O adamlar psikolog bardyr meýdan oklar, bolmaly meýdan oklar. O bolaýsa da vay bunyalyk maşgalanyň içindäki zady da sär çykaryp bolmaz, goýa diýip şolar ýaly näme diýýärler. Öz arasyny çözýärler. Her kim. Mine şolar ýaly biziň nämemiz bar. Bir däp desurumuz bar. Onuň ýene bir däp desurumuz bar. Men onu halamýan, ýöne aýdyp geçen ştaýda. Ene başga ýerlere gyýdy berýärler da meselem. Şol gyýdy beren obasy ýa bir raýony bolsun, şolar bilen ara gatnaşyp üzülmesin diýip, ýa-ni iki dogan bolsa da meselem iki bir gyýdy dogany beýlek çykdy durmuşy aýdaly bir raýona. Beýlek gyýdy doganan başga bir oba çykdy, arasy daşrak. Ýöne şolaryň ikisiniň aramyda gatnaşyp gitmesin diýip ikisi ogly bilen gyýdyny alyp berişýärler. Toý edýärler. On gyýdy bolsa, ogly bolsa ikisi ýörýärler. O näme diýmek bol? Ol Türkmeniň däp desur goýunça gowzat diýip düşünýär olar. Ýöne onun ikisinin gany bira. Ýa-ni oglanyň 50% bir ganyň, o gyýdyň 50% gany 50% ejes tarapdan. Onuň bu näme diýmek bolýar? İkisiniň mamasy bir bolýar. Babasy bilen mamasy bir bolýar. Çıkan iş bölürsen onu. Ana çıkan ol şol gany ýoýýarlar Türkmenler, gany ýoýýarlar. Şonuň üçin gaty aňsat bizde zehini, güýçli, kelleli nemeler kän çykmaz. Ol genine de bagly, sen biz genimizi bulaşdyrýar. Ol mutatsiya diýär, gowdal ol. Meni onu halamayan ýöne Türkmenimiz dogry diýip hasap edýär. Ene, buňa näme diýip jogap berjeksiz? Watandaşlar. Kim şu datları gollayan var mı aramızda? El kaldıracak var mı? Aytacak. Bir el kalan okuyun, benim saparağa temam ağırra oycan. Haydi ver saparağa. Yok. Malika ver eli. Hani Malika abla? Sizden mikrofonu da açıp haydi verin. Saparağa haydi verin ben sonunda. Yo haydi ver. Kıyılardan o geçip bilmem ben. Estağfurullah. Neme? Öyle çağırıyona ilk biz şu psikolog yok deyip ön dönemdeyden gördük onun Türkmenistan'da bir tane psikologa var ekin tezelik son aydayın. Genel psikolog ama bizde deyip. Yani şu yankı kardeşler aratı kıyı vermek ol. Son kütüğüre yok yani aslında öňler gaty kendi benim kendi istedim. İki erkek doğan sağalar nasip dersen yerler ama ne bir ejemdan goňçy iki erkek doğan kıyıdını beylekin oğluna verdi. İnvalidik tanrıgım çağat varlı şolardan. Şol hakiki genli dayarya yönü olamır. Könöden galan däp destur diýenmizler zahirlikden mi etdilen zatlar var. Bolun men şo neme barada aýtjaktym. Şu narkotik bizde bir goňşuýymyz bardy. 6 saat sagatyny taşlap gitdi narkoman diýip. Onuň ýollaşan ýene bir here getiripdim. Oňa 5 saat sagat bar. 11-den 12-den geçdi o çağlar. Yan kaýdyşyňy diýýärdi. Yollaşy son ayarnam oturttu iki olup ikisi tüsep otururlar o çağırlar
dirençlik etdiler, taş götürýärler, şey getirýärler, oku eşiğe aýjattym diýip ağlap oturýar. Kakam dağarlı berin diýip. Şon ýa-çoluklar gatken şu narkotiği satanan bir tane az bıraktı. Ödüm oğlum da şol. Zavuşta şu mektepte ayar maskada. Yoldaşım bir onu işleydi. Ana şol günü 3 kere gelenini ben bilýän diýip döwrüne. Şu 6 aydan amisya çıkýa. Inne gorkanlar inne bu satmaz diýen ol ýene de satyp otyr. Şu 3 kere daha gidip amisya çıkýa ýene gelýär ýene de satýar. Ödüm oğlum. Deme Malik abla. Ol türmeye gidip gelýänler bara, o taýda gidip gaýtym bara, tanış tapyp gelýärler. Hasam arkayım olup gelýärler ondan. Ha, şolar. Yok, bir gedek gözi gorksa şonu çyny bilen zapret eden olsa şonu etmeýär bir gedek. Neme gaýdyp şolardan ellemýär ýöne. Şol şoňa wole berilen ne? Arkayın tatýarlar. Ödüm molum adam şol örnek bolmaly, görelli bolmaly okuwçylara. Gören şondan goňşy golumda törewi, şondan görelli almaly adamda. Hiç şoňa başgalar etsedi, şoňa gelişmeýän zat. Ondan indi goňşy golumlaryndan ýydyp sorapaý ene düşünýär etdirdi. İkilenci gidipdir, üçlenci gidipdir, türmäde dip gürrüň edilýär da şonu aýtdylar. Yollaşam, iki oğlum, üçsem et, şu zadi etken arkaman. Ondan gelsin, oğlum şolun çekeceğini mut kalıracak olup etken diyedir. Yönünü şolur bir topur adamam zehirlediler. Nicem bir hocalıklar dağıdı, ölüp gidenler var, kimlen öğrenmedi çok oğullar ölüp gitti ya öğünden oğurlap daha dertip çoğuna çalıştılar. Bir topur adamın ahına kaldı şolur. Baştan yer galiberse de şolur. Men bir zada naştaýda Malik abla bir sekund. Men bu taýdan Türkmenistana baramda bir safar bilemok näçinji ýyl 2009-njy ýyl diýen baramda bir mektepde näme ýyllyk bilen ýa 10 ýyllyk zat bilen ýa baramda şol näme klasaşlam ýygyny bir sangy klasaşma jaňa etsem öyle diýdi. Sen biderek gelipsiň diýdi. Şoň üçin gelen bolsaň diýdi, gelibem oturmam klasaşga. Ha, o şon ýa-da gatken hojalyklar ýöne saratan sogawa edilini men özüm berdi 9 ýyllar bolup gelýärdi, bolup berem edil häzir bam ýokmy bilemok ýöne. Bir topar hojalygy ýypdy. Onu şol ayalam ödem narkoman oldu diýeniň sagalarynyň hersi bir ýere gitdi. 14-10 ýaşynda gyýdlary gaçyp gitdi, o taýda oňmady, ondan aýrylyp geldi, ýene bir ýere gitdi. Şon ýaly bolup gatyda aýarlanyp ýaman oňatça sagajyklar bardy. Ende şolaňam gelecek gaýdy. Şolar narkoman bolmasa da en ata iyi demedi, terbiye vermedi, olan geleceği bilen kızıklanmadı. Şu öz tüsesine seyredip bu onu oturdular. Ana olurum şey edip davak gitti. Niyazıp eden zahtara kern olayın entek. Hava. Sağolun Malik abla şu yerde sapara ayılın alır ya. Ne bu ola bağışlarsın sapara. Yeme öyle katı yeme var teman kaldırdın sağ ol. Bu demesi katı uluy. Onun ya çevurlusun. O torjok gel ne yön batlan hem mejetin yazıptan görýäňiz bolýan. Şoda bir kan doğruluk pay bolsa da edilon nalak däldir. Men tize bir käbir adamlaň adyny bereýin. Murat berdi Sopiýew diýerler. Tanıyanmydınız? Ya, tanıyan men. Don tanımayan yoktur. Yani tribunalarda bekirdarım näme dip demet börün
Ne narka var ondur şol. Oğlum madır. Onu yine de başkadır töwereğinden yazım töwereğini bir topar adam vardır. Garrif vardır. Ne açık. Töwereği derlerdi. O ölüm cezası var. Bu zaten borçlu yatık yendir. Onun katı tiz vakti bir halkın erkek köpeklisinin 70-80%'ni narkotik oturttular da. Onun karşılığı mı yok? Cemiyetten hem karşılık yok da. O mekteplerde moğolunlar sattılar da. Ben şu doğrun nemesini ne daşına demedim analiz ediyorduk da. Yani, narkomanlığın sahani takvimdirak belli statistikası olmasa da o şolong çekken ne medyanı belli. Onun container lavam dinge resmi memang kulungulen ya da kırışavat etmesi bilen ya da belki de öyle diyen olmağı mümkün. Atlı yararlı Türkmenistan'ın içine giren olmalı. Onu ne edip bilinen ok. Yani o sonra olmadır. Total kontrollü bir bilen kışıvuşketten eştileyen bilinen devlet halkın 60-70% triye yat ya senin görün ok. Hemen anladım. Devlet siyaseti bolon. Hakiki devlet siyaseti bolon. Yankı üstünü batırmak için cezalarını, türmeleri ve beyleklemeleri var. O yönü perde. Onun başkalar düşün olunuyorlar. Yani, korkuyunu keşte dokanyarak cemiyetin yani yaşacık yani mektep yaşlı çağlarından başlayıp 80 yaşına çenli keşte dokanyarak edip korkuyunu sindirip birlerde. Her adımne seyredenler şu zatlan hem mecetinin nemesi vardır, suutnaması vardır. Çağacıklarını kasam. O kasam arada gepleşik geçiremizde bir iyileşme komentari yazı bir verdir. Yapmayla o son bunu okap veren adamlar şimdi düşünüyor de. Biz okudu diye bunu nemeden de ok diye şu ay yan çağını diye kendi neme veremde oktuk diye de. Yönü diye bizim çağı düşünün o. Yönü yani beynin aşağına, ağın aşağına yani patsazına oturuyan olmalı. Ne bu zatlan hem mecesi planlı, programlı bir milleti yok etmen plan olmalı. Böyle ödeden olup görün zat da mengzem nokta. Ve abiyom katılıyor. Öyle bolyan yağdayına bir yerde dur diliye de. Bir yerin akılliyet diye. Bir yer büyüt bolya. O ipede oturan adamın korkuyan ama orada büyüt bol biliye de. Köpçülüğün içinde çıkmalı. Ayrılan sıradın nemesinden milleti bitirdiler. Ne şu an biz, 'a, yani kadir diyen da
halkın içinden çıkmalı. Ne bir premierlikte ne 20-30 ya 25 yıl kadar yetişmeyen olsa ya oku beyleki demeler işlemedik oldu. Şu taydaki boşluk bugün şu neme gelmeli. Şu at şu doğrun çağaları devlet yönetimine gelmeli. Devlet upravlığına gelmeli. O da boş yok. Yani Türkiye'deki gelip iyileşmemiz var. Çoğunluğu 50-60% direkt bilen meşgul oluyor. Şu adı şimdi. Görmedik oluyorlar. Splaşno hayatının yüzüne seyretse aydın otuyor. Bu hükazetlerine ne gördük? Cemiyet bitiriptirler cemiyeti. Özüm çapak salvettiler. Ya bu da bir neme. Anormalin burada. Özüm yani Türkmen yaşlılarını öňe sürüvetdiler de. Gorkuzup ya alan oturdular ya ol bir metlim tapmalar. Halkın yok bolýanna. Yok bolýanda hayvan olmasaň akylyň etmeli. Onu bahana tapýarlar. Bu meselelerde hiçbir bahana kabul edilýän nädir, edilmesi mümkün hem değildir. Yani bahanaları kabul etmeyen özü bir nemedir, cinayettir. Bir milletin kökünü kazarsındanın o şoňa bahanasına bolayıptır diye. Ya düşünmedik diyeler. O da bahanadır. Görünüp durun zaten. Dünya görüp bilýär, içinde yaşap nämiş bilen yok. Onun her kimin bu nemeden yeri var. Onun ayvını nemetmeyecek olup sipaşır ediyorlardı. Kata acı hakikat. Onu savval oğlu meseleler gozlanı uçuyor. Olya sapara. Men şu tayda yine bir zat yadım. Şunu aydık geçeyin niyenle. Şu narkomanlar vardı. Bir simyada bir oğlu, iki oğlu, üç oğlu eğer bile edenler ama da bütün bir simyasının neçesan çileyen vağıtı şolun bari oturan var da benim bilyendim. İnni şu men o mahallar uşşelle yaşayadım olin şu yerden neme berliyadi, paylaniyadi. O yer mellek yer. Uşşelin içinden olin kuruluşukçu deyip nemeden geliyadiler da daha şoğutan dağıttan olin. Bir oğlan vardı, işlep gördü. Son olin şol kuruluşu diye şu tadak jaylar talyalarda çasını geliyadiler işlemene. Şonun ölüsünü taptılar nemeden dağdan şu tadak dağ vardı. Dağ üstünden taptılar. 2-3 gün gözlep tapmadılar. Ahırı yitirim olandan ahırı taptılar. Ölüptür, katak kalıptır. Dağın üstü soğuk bolýardy. Onun ejetine neme öýüne habar etdiler. Daha şu ejeti geldi. Inni yankyny neme diýänçe maşin tutup berdiler, da adetler öýüne gitmellerini. Aşgabatyň üstü bilen öýüne gitmeli şu ýanky öýlen oglany. Bolin ejeti men hayran galdym, wägirip ağlap yaman erbet bolar öýtdim ejesi bolin demin çıkarman otur da yan hayal. Men pikir etdim mertlikden edýäm kaýa diýdim. Çağatyn narkoman bolup şu dinanna begen oturum kadidim. Indi şu taýda men 2 sany pikir döredip kellem, 2 sany sorak döredip, haýsy bolup biler diýdim. Ondan pikir etdim, ha diýdim, 3-nji oglum diýdi, şu diýdi, 3-tem narkoman idi, 3-tem indi bir 3-nji diýdi, 3-nji men öldü diýdi. 2 ogluna or jaylap direkeni narkoman, narkotikden. Balam 3-nji oglum diýdi. Elini goşurup arkaýyna otur, agdyny ýumyp gürleme şeýle mert otur da men pikir etdim, mert mi kadidim, 3-nji oglum diýenden ha diýdim. Bu diýdim, bu ogullardan direk bolmansyň, görüşip ene pahyryň agdyna diýşe malmandyr.
Sen niyen içimre diýende sen ene bolsaň sen çağın öňde ölüp ýatyr, uzun sürüp ýatyr. Maşina garaşy oturlar da, bäde maşinaga ýüklemeli lawn. Enesi seredip otur çağasynyň ýüzüne, ölen oglunyň ýüzüne. Orin sen çağan ölenden hey bir bagryňa basyp aglamadym diýip şoň ýaly pikir etdim onin. Asıl başgaça bolup çykdy. Men diýdi, 3-nji oglum diýdi. Ganymy içdiler diýdi. Enesiniň agzyna diş galmandyr. Ene bolýan datlar. Ýoksam ene diýen bir yaradylan zat ol erkekden ütgeşik bolýar. Sebäbi sen o çağan 9 aýlap göwrəňde götürýän. Sen bana çağan üçün edil yaraly gaplan ýaly kim bolaýsyn bokurdygyny bilip çeýnersiň hem çağaňa bir zat bolsa. Biri bir zat etse. Dogry dämi? Şolar ýaly bolýar ene diýilen ene. Ýöne ol güdün bir jadam ýaş gaçyrman oturup da şolar ýaly. 3-nji çağam diýdi. 3-sem diýdi narkoman diýdi, ene beýem diýdi. Ene bugün men alyp gidip barýan diýdi, ölüsini diýdi. O näme diýmek? Ol her zat, her kim öz wagtyna gitmeli. Ene ata diýilen zat öz çağasyny öz eli bilen jaýlamaly. Her kimin öz gezegi bar. Her kim öz gezegine gitmeli. Ýöne o biziň türkmen başymyz näçe söýgüli türkmen başymyz. Menäne şol demani türkmen başdan görýän. Ol diýýän de hawa hem de türkmen başyna karda lipkoin ýöne narkotiky halk getirmedi. Ya narkotiky o graniýasynda ýaşap oturanlar getirmedi tonnalap. Şonuň komandasy getirdik. Demek olarda zaplanirowany ýürütip öňünden neme bar eken. Metodika, taktika, şolar ýaly adamlar şeýdeldi. Näme? Güdüşön güdümede men şoň ýaly köp maşgalalarna şeýdip dagady. Şu barada başga aýtjak goýjak adam ýok bolsa men Gülloğan elini kaldırıyor. Gülloğan mikrofonumu açıp aydı verin. Böyle sağ olun söz verdiğiniz için. Gatı onat näme tema sağ olun. Diýäňizde ene atalar öz çağasyny şoň ýaly şo ene şo çağany görüp doňup durdy diýdiňiz. Öňem iki çağasyny şeýdip yerleştirip üçüncüsü hem şoň ýaly. Bizim öz gözümüzün ine goňşym gapdandaky bir sygyry bir gölesi bardy. Öýüniň içinde tabak käsesinde çeli daşap gutardy ogly. Bir velosipedi bilen şo baba pakir näme aýaly bilen bir çağasy bardy, oglunyň olam gitdi. Şo narkotik çekeni üçin öýüniň bar zadyny daşap gutardy. Ur öý galdy. Bir yatar ýaly döşekler bilen. Soň şu bir sene velosipedi bir sygyry bir gölesi bardy. Bir gün adam gaptanda kokşys Hudaý ol etipdir da şoňa geçip gelýärke bir görýär da ogly şu velosipedem alyp gidip barýar. Sebäp adam o kanal var ýanymyzda, aňyr tarapda. Şu ýerde gamşotlular var. Şu velosiped bilen gidip garja baba şu gamşotlulardan getirip şu mallaryna berip şonuň süýdüni satyp pul görýärler. Görýär welin oglan şu velosipedem katı ýörep alyp gidip barýar da şu birden gözü düşýär şu saman näme kamşaklar ýazýan ýawak bar ha. Şu ýawagy gözü düşýär alyp öz ogluny arkasından urýar şu ýawak bilen. Şu oglany şeýdip öldürüp atasam türmäge gitdi. Enesem bir 3 ay ýaşap öldü de. Öz gözümüzün öňünde oňa okşaş näme boldy? Dogry diýäňiz. Granitsada näçe gezek biz gittik İran'a. İran'dan geçerken şu narkotik edenler özleri üçün şu İran'dan alıp geçecek şoları bile tapıp tamojnalar näme diýetler. Sırazı şu yerde tut näçe adam gözümüz ayallarım daşıyat şu narkoman oğulları olsun kızları yaşacık gelinlerim son günlerde narkotik näme edip başladılar. Naha braçny noşta gelen gelinlerim uşu narkotik çekip braçny noşa girip son kanaması bilen gelen ayallar boldu. Bizim gözümüzün öňünde boldu bu zatlar. Şu döwürler vapşi başına gördü. Şu Niyazov getirýär onu vagon näme kamaz
da son faaliyeti ya olması şonun yanındaki ministerler yönü şondan şu Niyazov'un havarı vardı şu zatlardan. Şeydi Saparağa doğru ya bunu planlı ederek söveş yok yere durup neçe ölüklerimiz yine unitazı oturan yerde katıp kaldı. Komşumun oğlu etajda yaşap yorken. Tuvaleti urup açıp içeri girdi. Katıp kalıp duruşa. Enesi işte, atası işte. Ayal doğanı ağlap geldi tuvalete ağam girdi çıkıp bilen yok deyip son komşularla toplanıp şu bat bilen işi açıp girsek eğen unitazı oturan yerine katıp kaldı. Neçe ölükler oldu. Şuna edeyim dedim. Ona okşaş yani kendi aydımız prosta vaxt alasın gelen o başkalarının götülecek gepi vardır. O berde nime iki adam elini alırıptır. Malika abla bilen merdan alırıptır. Kim öngürtü? Elini alırdı ka öğretmenlerin. Men aldırdım öngürtü. Anonna baş üstüne. Öyle çağırıyor sizi kritik edecek şu an. O sözlemin nemez akıcılığından en son Niyazova var yani olmalı da. Yani bir adam edip bilmeyer ağzı tutup ağzından uyanık da Niyazov fikir edin de Niyazov günahkar olsa birden gezmeli. O neçe milyon adam narkotika yatan olsa şoların birden ağzına uyan olmalı. Son Niyazov günahkar olmaya eğer siz Niyazov günahkar diyen olsanız yeniden şunun yal bir probleme çıkıyor bu tayda. Demek siz bütün hukuku Niyazov'a berdiniz manisi çıkıyor. Yani şu narkotiği yayratmağına çelli şuna hukuk verdiniz. Yani yayradıp bilme mümkünçülüğü beren olmalıyınız. Olam şu mümkünçülüğü alıp ulanıptır. Şunun için o günahkar diyeniz. Yöre neme var bu tayda bir yönekaycık yani logika yanlışlığı var da bir adam edip bilmeye eğer bir adam ediye diyseniz demek siz tutuş devleti bir adamın eline siz tavşırıpsınız. Tavşırmalı değil ekeniğiniz diyerdi yani. Başka bir adam. O Niyazov günahkar diyseniz o hem kim günah Niyazov'un üstüne atar son o neticede näme olur? Problemalar çözülmedik oluyor. Cemiyetin probleması çözülmedik oluyor. Cemiyetin probleması Niyazov değil. Niyazov ham sizin içinizden çıktı, bizim içimizden. Kur'anullah şu taydan çıktı. Demek o Niyazov günahkarlasak bizim içimizden çıkanlığı için biz günahkar oluyoruz yani. Hükmen Niyazov deyip alma o attan ibaret. O Niyazov'un yerine näme bolupdylar da o hazır aytjak Muradov bolsun. Murad Esenov bolsun. Neme bilemok. Şonun ýaly bir zatlar neme diýen aklyma gelenler. Olam o cemiyetin içinden çıksın. Ütkeme. Bu nemenin içine düşýäňiz. Paradoksun içine düşýäňiz. O sizin için günahkar tapmak mı möhüm bu tayda ya da hakyky günahkary nem etmekmi? Günahkar tapmak demek bir günahkar tapýan ondan soň neme bolýar da? Öz-özüň köşeşdirýän ýalap bir zat bolýan. Ine jemgyýet şu wagt Niyazov günahkarlap bu mesele boýunça öz-özüni köşeşdirjek bolýar. Mümkin däl bir adamyň hemme narkoman etmegi. Jemgyýet şoňa taýar diýmek ýa-da şonu kabul edýär. Niyazov eden o, biz bilýäs, mektepde muallimler şu iş etdi. Niyazov günahkar bolýarmy? Etjekler diýipdiler-de. O Niyazov ýalaky adamlar hemişe var, oňa seretsek. Hemişe o bir erwet tarapa o yani bir peýdalanmak isleýär, o şu ziyan berse-de daş döwründäkilere. O soň elimiz bağlap olur günahkarlap dursak bolmaz ha. Meniň nemem alanok şu mantyk diýär ha. O Niyazov neme o tayda. Ama siz neme vardı onun bir aydymy şu 92-nji ýyllarda.
Näme ulus iliň serdar diýip saýlany, azatlyk, erkinligi nämeden bir zada bar. Paýlanymy? Azatlyk, erkinligi paýlany diýe. O şol aýdym kim aýdan bolsam şol dowzagyň iň aşaky nemesine gitsin. Şonu ýalan bir aýdym aýdylarmy? Niyazfeden ine cemiyet narkotik sattıranım Niyazfa o pikir verenem cemiyet o sarp edenem narkotik sarp edenem yine cemiyetin özü. Aydım aydan Aman Kadir bağışla. Ha, sağ olun Aman Kadir yani. Şolaydım entem kulağımdan giden nokta 92. ýylda şolaydım aydılar mı? Demek Türkmenin aňyrdan gelýän bir problemasy bar. Olam şu öz kakatyny utarmak üçin patrolem tarap aýtdy da. Hemmäniň bir kijek behbitçi vardır bu işin içinde. Bolup biler ýöne jemgyýet şol kijek behbitçikler görüp bilmeli. Ya bugün bir zat gördüm hazır onu ben demeyecek. Aptallarla ne yapmalı diýen bir kitap var eken ýa-ni bir gelipdi de şol gözde. Utaýda nämäni düşündirýär. Näme üçin diýe ýurdun başyna hemişe erwet adamlar ýa-ni jahil, soň erwet güýçlen zäherlenip gören adamlar geçýär diýe. Sebäbi akylly adamlaryň diýe ambisiýasy bolmaýar diýe. Şo taýa barmak ýalyk bir pikir bolmaýar diýip aýdýar kitabyň içinde aýdýar da. Soň diýe o yer boş galýar diýe. O akmaklar eýelýär diýe soň o ýere. Ine bu taýda kim günäkär diýip soraýar kitabyň içinde. Elbetde diýe ol akylly adamlar günäkär diýe. Hemme zady aklyň ýetýär de näme üçin diýe şo ýeri boş goýmaly däldigini aklyň ýeten ok diýip diýen ýalyk bir näme geçýär de. Ine bu taýdadan ýene kitabyň içine görä başa geçen günäkär däl. O şo taýyny boş goýan ýa-da şo taýy başa getirenler günäkär. Näme bolmaýar da, ýani problemany Niyazova aýyrsaňyz, ine Niyazowyň üstüne atsaňyz wagtlaýynça çözülýär o problema. Soň Niyazow ýoga, ay problema çözülen ýalyklyş, şonuň ýalyk näme hereket edýär da belli bir wagtlaýma. Soň görýärler ol yalanlygyny hemmesen bilýär belli bir wagtdan soň, gysga wagtdan soň, 3-5 ýyldan soň ýene de täzeden narkotika dowam edip bolýar. Şu wagtdan bara narkotik ýurdun içinde. Hatta men bir zat görüň bereň, wagtyňyzy aljak, adam ýok diýe ýurdun içinde narkotik çeker ýaly şu wagt. Ýurdun daşyna çykypdyr da köpse. Doktorlara ine gruppa paýlap berýärmişler. Hepde de bir gün şo narkotik çekmelimiş. Doktorlar, ýene-de häkimler şoňaly toplanyp nalog neme goýýarmışlar. Näme? Limit berýärlermiş de. Şonu etmeli, pul gelmeli. Häzirem şu wagtda edip dura hökümet tarapyndan. Ýöne öňkýalak edip bilen oksa näçe adamlar öldü, soň azyrak sakynan bolmaly jemgyýetem. Ýoksam aýyrlanok, narkotik dowam edip dur. Häzir müşteri ýok, soň näme diýerler? Türkmenler hökümet işgär diýer, hökümet işgärlerindäki adamlara zordan çekdirýärler. O adam bar. Cemiyetem näme edip bilýär käwagtyna? Gorap bilýär da. Ölberseler o toplu ýani tutuş bir nesil, bir ýarym nesil gitdi de o taýda. Şoň üçin näme däl ýani umumy hakyky gözlen seretsek şu wagt bolýa ekrana çykyp aýdyp bilersiňiz, Niyazow günäkär diýip siýasat. O cemiyeti aldaşdyrmak nemesi de bu. Ýani hakykatda onuň ýaly däldi. Hakykatda hemme zat dengelýär. O Niyazowyň şo taýda bolmagy o bir neme bahana. O cemiyetiň hem şonuň ýaly neşe serişdelerini gowy görmegi bir bahana.
Beýlek soň ýanyndaky ýyllakçylaryň hem şol narkotik nemesini maslahatyny bermegen bir bahana. Soň problemi has ulal berenden soň Niýazyň üstüne atyp kaçmagan bir bahana. Ben şonu aýtjaktym ýa, öyle çaryga. Sebäp neme bar o taýda bu uly bir logika ýalňyş bar da. Niýazyň öldü gitti ine bu adam. Ýöne dowam edip dur. Şo problema dowam edýär. Ýurdun içinde adam galmanlygy üçin onu görüp bilen zok. Ýöne ýurdun daşyna çykan adamlar entegem şo narkotik işine dowam edip ýöre biz. Eşdiýärse ona. Niýazy öldü ine günahkar adam öldü hem de çözülene başa zat. Başlatdı diýersiňiz meselem. Başladan şol diýersiňiz. Hemme zadyň bir başı bardyr ýöne. Şu başlamaly däl, owa, näme üçin başlady diýen soram soramaly da. Men şu ýerde goşup bilýärmi? Goşum, Miwa abla. Näme? Niýazyw getirip Niýazyw adamlara berip zat etdi diýip oň ýalzat ýok. Belki biz yanlış häzir düşündirendiriz. Niýazyw şu zatlara wapşe gözüňde häzir hem edilýär, ondan bilýär. Hemme zatdan habarymız var. Ýöne häzir nähil bolsa bir gizlirak, kapalyrak, soňa narkotik bilen düşen adam amisiýa düşmeli däl. Oň ýaly bir zatlar var. Ýöne o döwürde adamlar hele naprimер birazcık kurtdurak olsa, şu işlep ýören olsa, misal üçin bir doktor olsun, mugallim olsun ya başka bir ýerde şu maşkalasında azacık şolaryň bir beýleki maşkalalardan näme imine gelip şonuň çağalaryny näme etdiler. Şu eratasynyň ýok wagtynda 14, 15, 16 ýaşar çağalary bir pulsuz bedava berip öğretip soň şolardan pul koparıp başladılar. O wagtlar aktypdyr. Soňa edil nämeýem, türmem, näme bara girip çykan ýaly boldy. Naha häzir atýalar 6 aýa bolar bolmaz ýylda 2 gezek amisiýa bolýar. Girip çykyp öğrendim adamlar 5-6 gezek hem girip çykyp ýöreberdi. Biz şonu aýtjak boldyk. Ýöne o şu ýerde Malik abla elini galdyrypdyr da. Malik abla. Malik abla bermänkä men ýene-de şu ýan aýtdym aslında. Bütün güýjü Niýazywa beripsiňiz onda diýdimi? Niýazyw o sesini çykarmat diýäňiz. O onuň ýaly işlemeýär, tutuş döwletiň nemese geljeği bir adama bağlanmaýar. Men şonu düşündirjek bolýan. Bilýän şu ministrler var, prokurorlar var, zatlar. Hemmesem şolaryň içinde. Ha, ine şonu aýtjak bolýan. Hemmesem de jemgyýet hem şonuň içinde. Halkam şonuň içinde. Halkam şonuň içinde sebäp bilip haýsy her köçede bir sana narko biznesmeni buldular. Getirip kreditler milseden hem gorkan ýok, başkasından hem gorkan ýok. Gerip çıkıp alıp gözümüzün önünde soňam adamlar şunu ýaly boldy. Şu döwür adamları köçelerde edil zombi ýaly sallanyşyp ýörediler. Narkotik çekip uşu kapyny açıp koyup bolan okşamakallar. Kapyny açdym ayak kaplaryna çel ýok bolup başlady. Häzir hoç kapyny açıp koysaňam oň ýaly bir giren näme ýok, ana soňky döwürde eýäm uşu kapaly kapyny döwüp girip adamlary öldürüp başladylar indi. Näme Gemine Gül ablaň näme bir kommentary bereýin. O näme ne triyek o wansany öndürýändir. Dünýäň nemesiniň 90%. O wansanam Türkmenistandan cahil o bilimsiz neme gatlap nemesi käändir. Ýöne o wansanyna Türkmenistandaky alak triyege ýatan o çekkendirler bolýar. Olar ýalak abiýom neme büýünden däl. O siz bu zatlaryň büyük problemasyna düşünjek bolun. Ýerden gelýän näme üçin? Bu büyük bir problemasy bar. Jemgyýetiň içinde bar. Niýazyw ýa-da ol bir şartlar gyra goýup
cemiyetin 60, 70, 80% bir problemi bolmasa beýdip öz önden nemetmeýär. Doğru diýen para şu 98. ýyldan 2002 ýyla çeli 4 ýyl Levap'tan, Marı'dan, yine nereden olanlar. Yok, başkası şu Levap'tan, İlçi Kalfoz'dan başlığı, şu an için Levap'tan topladı. Olanları her 15 günden bir brigada gidiyordu. 15 güne o brigadan alıp yine bir brigada. Şu komşumun oğlu İkram şu nemeye gitti. Afganistan'a son gezek gidende indi hem mesela elektrik geçirdiler şu tay Afganistan'ın içine şu dövrlerde. Şu anda şu aydıp yine последний gidişimiz menden dünyanınıza gelen ayalının birazcık probleması vardı da öğlenenle 3 yıl oldu çağası yoktu. Indi hem meşimi koyacak da şu ayalım özem dolar bilen pul төлeyediler şulara. Son gelende Mar'dan gelerken yolda avariya düşüp öldü şu çağa. Indi şonun aydışına göre Afganistan nähili bir zatsa ay Afganistan hem merçün o yerde meniki olsun diye real zat yok zat deyip burun verirdi. Yöne hem yer triyek adamları o zaman hemmesi narkoman inanın bir tesi şu triyekten alıp içenini göremiz yok. Yöne istesen ne içe değilsen verecek deyip getirip sunkalarımızın içine çıktıkça kolluyattılar diye. Yok biz granitsadan geçeceğiz, biz geçirip bilemiz yok deyip almayız. Hem bir yere açık ya şu trek hem mesela ekle diye şunu. Yöne şolar özleri çeken yok diye. Dünyanın 90% narkotikini Afganistan öldürüyor. Yöne özleri hiç çeken yok. Ne için siz şunu kullananız yok? Bizde yine narkomanlar bunu mıngalı zat görseler ya biz biliyoruz onun sonu nere varacağını şunun için içemiz yok deyip aydamışlar. Gülhanım müsaade etseniz. Merem bir daha daydayım. Öyle Malika. Türkmenistan'a da ekleyen yerine men işrak ettim. Öňem bir ýere gaýdypdym. Ötgen papugaýar gaýtarap durdy. Men öyle men özüm gen gördüm şu taýda trek ekleýärdi. Ulu Gıpçak'ın Kiçik Gıpçak diýen o wat bar eken Safara belki bilýänsiz Murat sohbetim aralygyna şola oýlan bir ýappa. Ulu ýappa. Goňşy obaty. Şu taýda alt köýlü diýip 6 sany korçay 2 hojalykda bir korçda. Şu 12 hojalyk ýaşaýar hemmeten etýärdiler narkomanly ýöne. Şu buğdaydan, paltadan kän şonu ýetýärdiler. Biz şu otoguna gatnaşdyk sağlam bilen şu öýümizde odalansaň gitdik şu taýy gatnaşdyk bolan şu otap berýärdik. Son oraya yıllar yıl 2000'nji ýyllar olaýmasa. Yok 2000'den aňyrda da. 2002 çok töwerekdir. Murat verdi. Olar näme polisiýa zatdan yok. Şu taýda şu nemen ahal beraýatynyň häkimi ahalyň häkimi Joraýew diýip çärjegli olaryny ýaşawlaryny şu taýynyň arçynam Aman Sultan diýip arçyny bady. Ondan soň Joraýew aýyrlarda ýerine Aman Sultany goýdy Niýazow. O Niýazowdan ýaşyndan olup ýörýär meclislerde, ýygnaklarda da. Şolaň hemmeten bilýär, şu Joraýew bilýärdi, şu Aman Sultan ýygnak geçýärdi. Näme üçin narkoman plan näme deýin öňem söýüp geplerdi. Palta gelene suw ýok, buğdaýa gelene suw ýok. O triýeňde suw tapylýar, näme üçin gurap ýatyr paltalar da diýip ýygnak geçirýärni bilýär. Biz özümüz içinde bolluk, ellerim bile men oturdum. Pul
gerek bir de malını bakmana allayı bir köpük pul veren ok. Ondan biz sotaydan oto edip daha edip pulvadan yadık pahtayı. Ondan son triye ekkenler aytiyadı biz şunu yığın yattanım tri hatırını toplap triyeyi bir ayına çalışyat yedi İran bilen. Eklediler onu. Yönünü şu niyat pakayı bir ödü günahkar der. On yankı nereden aytışarak günahın barını niyat vasiriktirsak onun daşta öğreneki kömekçi olanlar el çarpışıp yalakalar boliyatın edenin sana aytanın doğru diyenden hemmetinin boyundan günah sıyırıp niyat vakitya o da öldü cevap verecek yok. Ondan onlar yeni aynı yerden devam edecekler de sonu merdan sonu neyecek olur. Saydı hemen bizim halk olup bizim günahımız var. Yok demeyi başarmadık vaktinde diyemizde de dinlenecek zat yoktu. Ona milyar yönü soy triyek içinde biz özümüzü işlek kaçtık. Şu triyekin iyidina hatırın yığınap olan son malları kop şu tayda bak yatık mallamızı. Gıpcan malını, ulu gıpcan. Yani hazırım yani gülarım oğurluk yok dediniz de. Yani arada komşum kurbanlık edecek o naharını atarıptır dışarıda da aslı deyip içerik giriptirler. Bişip duran gağdanı götürüp gidiptirler ulu gağdan. Gağdanı bilen naharı bilen. Ana oğurluk baheniyden bak. Vatandaşlar hepimiz bilemezler ştayda 2 saat bolup var ya ştayda cemlalin onun öz başta kuruna geçaylik. Cemledik neme kimine öz başta kuruna geçiverin.